Salamyň hormatly adamlar, garaşsyk baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Eşewirlik Geňişiniň ýerine ýetirji direktori Erik Stewart'yň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Döwlet başlarymyz Stewart bilen mähirli salamlaşyp, dostlukly Türkmen Amerikan gatnaşyklarynyň okulyny ösýändigini kanagatlanma bilen beledi. Onu söwda, ykysady gatnaşyklaryň ösdürmegine esasy orun berilýär. Uzak möhletligini we özara bähitli esasy ýoly goýulýan söwda, ykysady hyzmatdaşlygyň ösdürmegine ýardam bermek maksady bilen 2008-nji ýylda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlanjy boýunça döredilen Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Eşewirlik Geňişiniň alparýany işlerini aýratyn öňe berildi. Söhbetleşigiň dowamyna hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we onu ösdürmek boýunça geljeki meýilnameler hemem özara gyzyklanma bildirilýän, eller tutulýan ugurlar boýunça geljegi uly bilelikdäki taslamalar aranyp maslahatlaşyldy. Eşewirlik Geňişiniň agdalary bolup durýan Amerikan kompaniýalarynyň indi köp ýyllyň dowamyna Türkmen bazaryna strategik ähmiýetli ugurlarda üstünlikli işleýänlikleri belenildi. Mysal üçin häzirki wagtda John Deere we Case halkara kompaniýalarynyň ýokary hili owa hojuluk tehnikalary ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna, General Electric kompaniýasynyň enjamlary ýurdumyzyň elektroenergetika powdagyna, Boeing kompaniýasynyň önürýän uçurlary bolsa ýurdumyzyň raýat aviasiýasyna giňden ulanylýar. Döwlet başlarymyz gyzyklanma bildirýän taraplaryň ählisi bilen deň hukukluk esasyna açyk işçiň hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyň Türkmenistanyň durmuşy geçirýän daşary ykysady ugurunyň möhüm ýörelgesi bolup durýanyny belläp, Türkmen tarapynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň eşewirler toporlarynyň Türkmen bazaryna eýeleýän ornuny puwtulandyrmaga çalışmagyny gollaýanyny hemem özüniň özara bähitli hyzmatdaşlyga taýýardygyny tasdiklaýanyny nykdy. Mälim bolýan milli liderimiziň durmuşy geçirýän açyk gapylar siýasaty ykysady durnuklyk we ýurdumyzda döredilen amatly maýa goýum ýagdaýy hemem eşewirligi ýöretmegiň netijeli guramaçylyk hukuk guraly munyň üçin oňul şertleri döredýär. Şol eşewirlik bolsa geljegi uly bazary daşary ýurtly hyzmatdaşlygyň köp sanlysyny özüne çekýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow neft gaz powdagy, gaýtadan dikeldilýän energetika, himiýa we azyk senaty, ulag we ekologiýa ýaly ugurlarda özara bähitli hyzmatdaşlyk üçin egert uly mümkinçilikleriň bardygyny belledi. Şonuň bilen baglyqda Eşewirlik Geňiş tarapynyň gurulýan hemem iki ýurdun döwlet we hususy dödümleriniň arasynda netijeli gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna ýardam edýän eşewirlik dowuşuklarynyň durly formlaryň we sergilen geçirilmegini edgiderli dowam etmegiň maksady laýykdygy belenildi. Döwlet başlarymyz bilelikdäki işiň baý tejribesiniň toplunyny nazara almak bilen açylýan mümkinçilikleri oňyn baha berip, Türkmenistanyň täze teklipleri hemem däp bolan iki taraplyň hyzmatdaşlygy mundan beýlegem giňeltmek boýunça garaýşlara seretmäge hemişe taýýardygyny belledi. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyryna hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Erik Stewart'a telefon jaňy hemem Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Eşewirlik Geňişiniň ýerine ýetirji direktor hökmüne alyp barýan netijeli iş üçin minnetdarlyk bildirdi. O oňa berkjan saglyk, awadançylyk we geljekde de uly üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Kuwait döwletiniň emiri Şeyh Nawaf Al-Ahmed Al-Jabr Al-Sabaha hemem ýurdun halkyna Kuwait döwletiniň milli güni münasibetli tüýsürükden gutluglaryny we iňgowy arzularyny iberdi. Milli liderimiz gutlug hatyny biziň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň deň hukukluk birek-bireg hormat goýmak, özara düşüşmek we ynanşmak ýörelgilerini esaslanýanyny belledi. Hemem bu hyzmatdaşlygyň biziň dogunly halklarymyzy durly ugurlarda möhüm ösüşlere ýetirmekde uly mümkinçilikleri döretjekdigine berk ynam bildirdi. Döwlet başlarymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Kuwait döwletiniň emiri Şeyh Nawaf Al-Ahmed Al-Jabr Al-Sabaha tüýsürükden berkjan saglyk we bagtyarlyk, Kuwaitin halkyna bolsa parahatçylyk, öňöňdüşlik hemem rowajlyk arzu etdi. Şogun Türkmenistan Sağlyk Goraýşy we Derman Senaty Ministrligine bütün dünýä sağlyk goraýş guramy tarapyndan ýurdumyzyň sağlyk ulgamyna ýetilen belen sepketler nazarda tutulup, ýöretme nişan bilen sylagylamak davrasy geçirildi.
Hormatly prezidentimizin başçylygynda Saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerinde saglyk goraş ulgamyny düýpli özgörtmeler amal aşyrylýar. Saglyk goraşyň ilkinji halkasy kemilleşdirilip, maşgal lukmançylygy girdildi. Saglyk döwlet ähtiýaçlandyrmasy ornaşdyryldy. Milli şifaxana we derman senaty ulgamlary döredildi. Daşary ýurtlardan getirilýän derman we saglyk maksatly serişdiliň ornuny tutýan önümleri öz ýurdumyzy önürmek maksady bilen täze döwrewap derman kärhanalary gurulyp önümçiligi girdildi. Saglyk goraş boýunça halkara hyzmatdaşlyk giňgerme eýe boldy. Häzirki döwürde bu hyzmatdaşlyk sanly saglyk goraş ulgamynyň mümkinçilikleri arkaly onlaýn tertipde dowam etdirilýär we saglyk goraşyň lukmançylyk amalyna täze bejeriş usullary netijeli ornaşdyrylýar. Saglyk goraşyň maddi tehnika bünyady berkidilip, diýerimiziň ähli kunjoklaryny iňi öňde barjy lukmançylyk tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan halkara derejeli saglyk goraş idaralary ulanmaga berildi. Ýurdumyzda ýokunç däl keselleriň öňüne almak, sagdyn durmuş ýörülgilerini ýeňlandyrmak maksady bilen giňgerimli we netijeli işler alınıp berilýär. Saglyk goraşyň kanunçylyk bünyady kämilleşdirilip, giňgerimli özgörtmeler durmuşa geçirilýär. Bular barada ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministrligine geçirilen maslahaty aýratyn nykdaly. Betarap ýurdumyzda dünýä ilmlerine laýyk gelen saglyk goraş ulgamy kemale geldi. Ýurdumyz dünýäniň awraly halkara gurumlarynyň ýokary derejeli syýlagylaryna munasip boldy. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy hemme taraplaryndan ösdürmäge gönükdirilen toplumlaryň maksatnamalaryna laýyklykda insan saglygyny gorumak, ýokunç keselleriň öňüne almak, hemem ýurdumyzyň epidemiologiki ýagdaýyny durnukly saklamak babatda netijeli işler durmuşa geçirilýär. Bu urda dünýä döwletleriniň we awraly halkara gurumlarynyň tejribeleri izgderli öwrenilýär we iki taraply netijeli hyzmatdaşlyk dowam etdirilýär. Türkmenistan saglyk goraş we derman senaty ministrligine bütün dünýä saglyk goraş gurumlary tarapyndan ýürüýten nişan bilen sylamak dawarasy geçirildi. Nişan we degişli hat gowşurly. Munyň özü ýurdumyzyň saglyk ulgamynyň ösüşiniň öz boşly iqrarnamasydyr. Maslahatyň dowamyna arkadagy prezidentimiziň ýoly goýan saglyk goraş boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birlikleri bolan awraly halkara guramlary bilen hyzmatdaşlyk ýoly goýulanyny belenildi. Bütün dünýä saglyk goraş guramasy we Türkmenistan köp ýylyň dowamyna netijeli ygtybarly hyzmatdaş bolmagy bilen saglyk goraş boýunça dünýä tejribesini öwrenmek we ýurdumyzda ornaşdyrmak orna işler alınıp barylanlygy barada nykdaly çykyş edenler hormatly prezidentimize öz hoşallyklaryny beýan etdiler. Меня зовут Дмитрий Шлапаченко, я постоянный координатор. Dmitri Шлапаченко, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky wekilhanasynyň hemişelik utgaşdyrjysy. Biz bugün şahatykly wakanyň şaýady bolduk. Bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň ýörüýte nişanynyň wakatynyň gowşurulmagy Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňden görjülükli siýasat netijesinde ýurtda koronavirus pandemiýasyna garşy görüşde gadanan üstünlükleriniň öz bolşly tasdiklanmasydyr. Türkmen lukmanlarynyň, hünärmenleriniň bu döwürde alyp baran işleri aýratyn gowandyrjydyr. Olaryň her biriniň işi belen sepkitler üpçün etdi. Munyň özi Türkmenistanda saglyk ulgamynyň ösüşlerini adarlaýandygyny görkezýär. Şeýle ýokary netijeleriň Türkmenistanda hemişe gazanyljakdygyny ynamly aýtmak bolar. Türkmenistanda saglyk ulgamynda işleýänler çarşyrmy döwürde tutaýanyly zähmet çekmek bilen üstünlüge münasip goşuntlaryny goşdylar. Munyň özi gutlamagy münasipdir. Sag bolun. Narina Sakyan, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemişelik wekili. Türkmenistanyň saglyk ulgamyna gazanylýan üstünlükleň şaýady bolmak meniň üçin begençli wakadyr. Häzirki döwürde bütün dünýäni gurşap alan pandemiýaga garşy görüşde Türkmenistan üstünlük gazanyp, şu sebäpli bütün dünýä saglyk goraş guramasy tarapyndan degişli nişanyň Türkmenistana gowşurulmagy aýratyn bellerliklidir. Munyň özi ulgamda işleýän her bir Türkmenistan öz bolşly zähmet üstünlügidir. Türkmenistanyň topragy dermanlyk ösümlikleri ören baýdyr. Şol ösümlikleriň esaslarynyň biri Am derýanyň kenarya ýerlerine bitýän giňden ýaýran süýji buýun kökü müňwir derdiň dermanydyr. Buýanyň dünýäde bir näçe görnüşi bar, emma şolardan diňe iki görnüşi senagat taýdan ähmetlidir. Türkmenistanyň buýanyň 4 görnüşi bolup, şolardan giňden ýaýrany we senagat ähmetlisi süýji buýun kösökliler maşgalasynyň buýanlar urugynyň wekili bolup, boýy 60-80 sm ýetýän köp ýyllyk otçumok ösümlükdir. Türkmenistan bu ösümlük Garagum çölünden başga hemme ýerlerde diýen ýaly gabat gelýär. Onuň esasy gorlary Am derýanyň boýnuny we beýleki derýalaň ýaplaň dağ çeşmeleriniň ýakallaryna ýerleşenler. Buýun ören gadymy zamanlardan beri zeminiň durly kunjoklerini gymmatly derman ösümlük hökmüne tanalypdyr. Häzirki wagtda buýun kökü bejeriş maksatlary üçin dünýäniň ähli ýurtlaryna diýen ýaly ulanylýar. Buýunyň ýerasy bölegi kökü we kök ballaklary dermanlyk çeýmal hökmüne
ulanılýar. Buyon kökü düdümüne gandy, glukozany, pektin maddalaryny, saponinleri, flavonoidleri, krahmaly, askorbin turşusyny, efir ýagyny, asparagini, belogy we başgalar saklaýar. Emma buyon köküni esasy gymmatly gyryan zat oň düdümindäki glitserizin turşusydyr. Türkmenistanyň Sağlyk we Derman Senaty ministrliginiň Türkmen Derman Senat birleşiginiň buyon owa senat toplumy buyon köküniň agrotexniki çärelerini geçirip, onu ýygnaýan we önümçiligi taýýarlaýan, hemem gaýtadan işleýän, onun önüm önürüp eksport edýän kärhanadyr. Hormatly prezidentimiz koronavirus pandemiýasyna garşy görüşi we bu howply kesele garşy görüşmek üçin täsirli serişdeler tapmaň zerurlygyny aýratyn öňt berýär. Adamzadyň soňky bir ýylda 100% bolan koronavirus pandemiýasy tebii goşunlary ulanmak esasyna täze iými tehnologiýalarynyň ösmegine itergi berdi. Bu gurdaky aýratyn işleň birim buyon köküniň virusa garşy häsiýetlerini öwrenmekdir. Häzirki wagtda azyk önümçiligi tehnologiýalaryny ösdürmek iler tutulýan ugurlarynyň biri tehnologiýalary ösdürmek hemem bejeriş öňüne alyş täsiri bar bolan biologik gymmaty ýokurlandyrylan azyk önümlerini öňürmek maksady bilen hormatly prezidentimiziň Türkmenistan dermanlyk ösümlikleri kitabynyň süýji buyon köküniň adamyň saglygyna edýän oňuýly täsiri öwrenilip, buyon köküniň ekstrakty goşulan buyonly çöregini öňürmekligi ul öňt berilýär. Diňe azyk önümleriniň howpsuzlygyny däl eýsem ulang öňüne alyş bejeriş aýratynlyklaryna has köp öňt berilýär. Daşary ýurtly alimler tarapyndan geçirilen soňky gözlegler bu ösümlüğün işçiň maddasy bolan glitserizin turşusy täze koronavirusyň ösmeginiň öňüne alýanyny görkezdi. Şolar wagtda buyon köküniň pes derejeli suwly ekstrakty netijeli bolup bilýär. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň derman serişdeleriniň ýygynasyna sanawdy. Bu ösümlük birinji beşlikde durýar. Süýji buyonyň düzümine 23 götermeçeni glitserizin turşusy bolup, bu turşunyň esasyna alergiýany, sowuklamany, bronx demgysmany, süýjüli başy bejermekde we viruslara garşy ulanylýan 350 sany dermanlar taýýarlanýar. Hünärmenliň maglumatlaryna görä, çöl howasy we yerli toprağyň häsiýetleri sebäpli köp peýdaly maddalary konsentrerlenen görnüşde bolan üçin türkmen buyony iň peýdaly hasaplanýar. Şu işte keselliğin öňüne alyş maksatly durly görünüşli çörek we çörek önümlerini taýýarlamak üçin buyon köküniň ekstraktyny ulanmak mümkinçiliklerine seredilýär. Çörek we çörek önümleri iň köp sarp edilýän iýmit önümleriniň hataryna ýerýär we adam ömrü üçin zerur bolan ähli maddalary öz içine alýar. Çörek we çörek önümleriniň ýokumlygy gözüňe tutulup, olaň sarp edilişi ýygydarlar tiýär. Bu bolsa önümçiligiň görüminiň değişli derejede ýokurlanmagyna getirýär. Şonuň üçin ilaty ýeterlik derejede ýokary hilli iýmit bilen öpçün etmek möhümdir. Buyon köküniň ekstraktyny goşmak esasyny çörek önümlerini öňürmek tehnologiýasyny işläp taýýarlamak maksady bilen ýurdumyzda ilkinji ýedek buyon köküniň ekstraktynyň goşulmagynyň ygtybarly möçürini kesitlemek bilen çörek we çörek önümleriniň toplumynyň barlyk hany gözlegleri geçirildi. Şuň bilen baglykda bu işde gözlegleriň netijelerine esaslanyp ulanylýan 100 gram un üçin 0,12 mg mukdarda glitseriziniň ygtybarly mukdar hökmüne maslahat berilýär. Ilmi işiň netijelerine görä çörek we çörek önümlerini taýýarlamak üçin ilmi taýdan esaslandyrylan teklipnamalar düzüldi. Bular köpçülikliň önümçiligi üçin Türkmenistanyň Owa Hojalyk we Daşky Gurşaw Gormak ministrliginiň çörek önümleriniň bereketli sewda merkezine teklip edildi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň tehnologiýalary merkezi, Sağlyk guraş we Derman Senaty ministrligi, Murat Garyp adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti Jeňmeçilik saglygy iýmit merkezi tarapyndan geçirilen barlygyň netijesinde keselliň öňüne alyş maksatly çörek we çörek önümleriniň önümçiligini buyon köküniň ekstraktynyň ulanylmagy ilmi taýdan esaslandyryldy. Alimler tarapyndan geçirilen soňky gözlegler buyonyň işçiň maddasy bolan glitserizin turşusy täze koronavirusyň ösmeginiň öňüne alýanyny görkezdi. 23 fevralda bütün dünya Sowda Guramasynyň baş geňişliğiniň nowatdaky mejlisiniň barşyny oň döredilmegi hakyna Marakeş ýylalaşygynyň 10-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň bütün dünya Sowda Guramasyna goşulmagy baradaky arzasyna seredildi. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky bölüminiň ýanynaky hemýeşelik wekili baş geňişliğiniň mejlisiniň işine gatnaşdy we bütün dünya Sowda Guramasynyň agza ýurtlarynyň öňüne Türkmenistanyň hökümetiniň adynan çykyş etdi. Öz çykyşynda Türkmenistanyň hemýeşelik wekili Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmek çäklerini kabul edilen Türkmenistanyň 2021-2030 ýyllar üçin daşary sewda strategiýasynyň kabul edilmegi bilen Türkmenistanyň hökümetiniň ýurdun ykdysadynyň önümçilik we eksport mümkinçiliklerini artdyrmagy, ýurtda öňürilýän haritlaryň dünýä bazarynaky bäsleşligi ukyplygynyň ýokurlandyrylmagy, Türkmenistanyň ykdysadynyňky eşewerlik we maýa goýum gurşawynyň hasam gowlandyrylmagy boýunça täze
WDP'ler kesitleyenliğini beyan etti. Türkmenistan'ın bütün dünya Sowda Guramasının işine sıyınçı hükmünü katnaşmağı, bütün dünya Sowda Guramasının häzirki köpüğürlü Sowda gün tertibinden ve kadrlarının dolu haberli bolmağını mümkünçülük verdi. Şu maksatlara yetmek için Türkmenistan'ın Guramanın çeklerindeki inniki adımlar babatına has işçen hareketi başlanığı hem bellenip geçildi. Türkmenistan'ın bütün dünya Sowda Guramasına koşulmağının meselelerinin öğrenilmegi boýunça döredilen hökümet topory izgiderli esasy Gurama bilen özara hareketlerinin ähli uğurlarynyň ýurdun milli gyzyklanmalaryna laýyk gelýänligi seljerýe. Aralyk maslahatlaşmalardan soňra Guramanyň baş geňişiniň agza ýurtlary Türkmenistanyň agzasyny kabul etdiler. Hem bütün dünýä Sowda Guramasynyň döredilmegi hakyny Marakeş alalaşygynyň 12-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistana bütün dünýä Sowda Guramasyna goşulýan ýurt işçiň synçy derejesiniň berilmegi baradaky karara geldiler. Guramanyň tertip kadrlaryna laýyklykda bütün dünýä Sowda Guramasyna goşulýan ýurt derejesiniň alınmagy bilen şunuň ýalam Türkmenistanyň bütün dünýä Sowda Guramasyna goşulmagy baradaky iş topory hem döredildi. Şoň Daşy vilayet häkimlerine raýatlyň teklipçi topor tarapynyň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgärligi hödürlünün Saglyk Guraş we Derman Senat ministrliginiň awaza şipaxananyň baş lukmany Türkmenistanyň Milli Geňişlik Mejlisiniň deputaty Berdimämet Gurbanow bilen saýlawçylygyň duşu geçirildi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Daşy vilayet komitetiniň bölüm müdiri Mätgelliýew duşuga açyp, dalaşgaryň ondan wekiline Magtumulada Naky ýaşlar Guramasynyň Balkan vilayet geňişiniň başlygy Çenýerowa söz berdi. Ol bir ýagnananlary iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgaryň zähmet ýoly bilen tanıştyryp, ony işine ökde başlangyçlardan çykyş edýän ýol başy oňat Guramaç hökmüne käsetlenirdi. Soňra çykyş eden Gurbanow, Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanan halatyna öz bilimini we güýjüni ata watanymyzyň ykdysady kuwwatyny hemde halkary awraýyny ýygydaly puturlanyrmak, halkymdan hal ýagdaýyny ýokarlanyrmak üçin zähmetini gaýgarmajakdygyny aýtdy. Hemde saýlawlaryň öňýanyna maksatnamasynyň esasy bölümlerini tanıştyrdy. Dalaşgar milli liderler tarapyndan başlanan watanymyzy durmuş ykdysadydan mundan meýlekde ösdürmäge, ýurdumyzy kuwwatly senaga döwletini öwürmäge, ähli wagtda halkymyň münasip durmuşyny döretmäge gönükdirilen özgertmeleri dowam etmegi maksat edilýär. Gurbanow Türkmenistany 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmäň milli maksatnamasyna kefitlenen wezipeleriň durmuşa geçirilmegine degişli meseleler barada aýdyp, almaň hemde tehnikanyň gazananlarynyň iň täze innowasion tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna, senatyň esasy puwdoklarynyň şofany, energetika, himiýa we neft gaz puwdoklarynyň ösdürülmegine aýratyn üns beriljekdigini, almaň hemde bilim, medeniýet we saglyk goruş ulgamlarynyň kämilleşdirilmeginiň dowam ettiriljekdigini belledi. Döwletimiz keçe we orta telekeçiligi owa zähmetkeşlerini mundan meýlekde hemme tarapyn gollar. Daýhanlaryň öňürjilikli zähmet çekmek hemde hal ýagdaýyny ýokarlanyrmak, owa adamlarynyň durmuş derejesine gowlanyrmak üçin hemme şertler döredür. Dalaşgaryň maksatnamasyna ilatyň durmuş taýdan goragylygy baradaky meselelere, saglygyň puwtulandyrylmagyna, milli medeniýetiň ösdürilmegine, ýokary bilimli we watançy ýaş nesilleriň terbiýelenmegine aýratyn üns berildi. Şunun bilen baglykda giň gerimli maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň özüniň mehriban halkymyzyň ata watanymyzy gülledi ösdürmäge gönükdirilen agzybirlikli hemde ihlasy zähmet çekmeginden ibaratdygyny ataldy. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine dalaşgar bildirilen gadaklanma üçin bir ýygnananlara hoşalyk bildirip, öňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin netijeli zähmet çekjekdigine, hemde öz ähli güýjüni we okuwyny mehriban halkymyza hyzmat etmegiň bähwedine gönükdirjekdigine saýlawçylar ýene dergedek inanardy. Soňra Gurbanow saýlawçylaryň sowallaryna jogap berdi. Şol sowallar ýakyn 30 ýylda saglyk goruş ulgamanyň ösdürilmegine, ýaş nesilleri beden terbiýe we sport bilen meşgullanmaga çekmege, ýokary netijeli sporty ösdürmege, fiýakatçylygy ösdürmek üçin uly ähmiýete eýe bolan ýurdumyzyň taryhy, arheologiýa gymmatlyklary ýerleşen sebitin awtomobil ýollaryny döwrewatlaşdyrmagy degişli boldy. Vilayatyň jemgyýetçiliginiň wekilleri çykyş edip dalaşgarlaryň saýlawlaryň öňýanyna maksatnamalaryna, olaryň täze eýýamda diýarymyzyň okuny ösüşine hemme tarapdan ýardam etmäge taýýardyklary şoklanan ýa-da bellediler. Şonuň ýaly sebitiň ilatynyň häzirki möhüm jemgyýetçilik syýasat çäre işçiň gatnaşykdygy. Munyň marsa Türkmenistanyň prezidentiniň 12-nji martda geçiriljek saýlawlarynyň hakyky demokratik esaslarda geçirilýänine şaýatlygy diýen ýonataldy.
Şeýle-de saýlawçylaryň Türkmenistan prezidentiniň wezipetine raýatlaryň teklipçi topary tarapyndan dalaşykligi höderlenen Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Daşary Welaýatynyň Türkmenmaşy tarap komitetiniň başlygy Maksat Ödeşew bilen duşuşa geçirli. Duşuşa Demokratik Partiýanyň AKTP tarap komitetiniň bölüm müdiri Mehmet başdy. Soňra dalaşyklaryň andan wekili Kerdaşa Kılıçlanyň Daşary Welaýatynyň Gurban Sultan Izadynaq Etirap Birleşiginiň başlygy Aman Geliýew bu ýere ýygnananlary Ödeşewiň dähmet ýoly şahsy hemde iş käfiýetleri bilen tanıştyrdy. Şunda onuň fiýaty sowatlyk hemde başlangyçlar bilen çykyş edýänligi, başarjanyňlygy, şeýle-de partiýa işinde toplan tejribesi hemde ýerine ýetirjek häkimet edaralaryny alyp baran işleri bellenildi. Soňra Türkmenistan prezidenti wezipetine dalaşgar ýokary hemde jogapkarlyk wezipe höderlenen üçin hoşalyk bildirip, üstüne ýüklenýän jogapkarçylygy dol düşünýän noktada hemde saýlawlaryň öňýanynaky maksatnamasynyň esasy ugurlaryny beýan etdi. Döwletimiz hemde jemgyýetimiziň baş maksady ýurdumynyň her bir raýaty baradaky aladadan ibaratdyr. Şoň görä-de saýlawlaryň öňýanynaky maksatnamanyň esasy ugurlary Türkmenistanlaryň awadançylygyny hemde hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna gönükdirlenler diýip Ödeşew notady. Halkçılık toplumynyň ähli pudoklaryny mundan meýlekde ösürmek, innovasiýon tehnologik ösüşiň esasyny, önümçilik kuwwatyny potolanymak we ykdysady mümkinçiligi artdyrmak, çygmal serişdelerini netijeli peýdalanmak hemde gaýtadan işlemek, telekeçilik we hususy iş öwürlüge döwlet tarapyndan gollaw bermek, täze iş ornlaryny döretmek, öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, eksportyň mukdaryny köpertmek we daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öndürmek boýunça işler dowam etdirilýär. Ödeşew owasynaga toplumynaky özgertmeler baradaky meselelerde geçip, owa hoşalyk pudogyny ösdürmegiň geljegi wagtda pikirini giňişleýän beýan etdi. Dalaşganyň pikirine görä bu ulgama maýa goýmak, ýerleriň melerasif ýagdaýyny gowlanyrmak, suw hemde ýer serişdelerini oýlanşyky peýdalanmak, hasyllygy ýokarlanmak hemde ýylatyň ekologiýa taýdan arasynda önümleri bolan itlegilerini dowam etýärdi, öpüşün etmek, ýurdumynyň aly garaşsyzlygyny berkitmek boýunça çäreleri görmek zerurdur. Ýöretilişdilen okuw mekdepleriniň ösdürmegine hemde owasynaga pudogy üçin ýokary netijeli hünärmenleriň taýýarlanmagyna aýratyn üns berler. Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgar üns berenlikler üçin duşgalyjylara hoşalyk bildirip, ata watanymyzy gülledi we sürmegiň mehriban halkymyzyň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmagyň bähwedine, döwlet maksatnamalarynyň mundan meýlekde durmuşa geçirmek uğruna anyp barlayan ýörelgäni ýygydaly amala asyljakdygyny ýene-de berek ananlardy. Dalaşgar çykyşynyň ahyryna saýlawçylaryň sowallaryna jogap berdi. Olar milli medeniýetiň hemde sunwatyň ösdürmegi, medeni mirasyň milli ruh gymmatlyklaryň hemde däp desturlaryň geljeki nesilleri üçin gorulyp saklanmagy, täze senagat kärhanalarynyň gurulmagy we ýylatyň iş bilen üçünçiligi, döwrewap mektep we mektebe çenli edaralaryň ulgamynyň giňeldilmegi bilen gyzyklanýarlar. Dalaşgaryň saýlawçylary bilen söhbetdeşligi oň ýurdumyzy ösüşiň täze bilen sepketlerini getirmegi alyp barýan ýollary garaşyny beýan etdi. Vilayetleri senagatlaşdyrmak, täze döwrewap bilim, saglyk goraş, medeniýet we sport edaralaryny gurmak, säýahatçylygy, şol sany awada milli säýahatçylyk zorlugyny ösdürmek, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygydaly gowlandyrmak boýunça işler häzirki zaman talaplaryna laýyklykda dowam etdirilýär. Öňünde goýulan wezipeleriň hataryna ösüp gelýän nesiller barada kim işe aladalar, döwletimizde kabul edilen bilimli, ruhy taýdan baý hemde beden taýdan sagdyn ýaşlary terbiýelemäge gönükdirilen kararlary, kanunlary hemde maksatnamalary işläp düzmek we netijeli durmuşa geçirmek uğruna meselelер bar. Leway Polat häkimligine Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlygy höderlenen Mary welaýatynyň häkiminiň ornmasary Agajan Bekmuradowyň saýlawçylaryň duşuşy geçirli. Duşuşy Agrar Partiýanyň Leway Polat komitetiniň başlygy Adil Façyp, ykdysadyň pudoklaryna şol sany owa hoşalyk pudogyna gadanylýan ösüşlere, bilimli, gujur gaýratly ýaş nesilleriň taýýarlanmagyna partiýanyň agdalarynyň uly goşandygyny bellidi. Soňra dalaşgaryň andan wekili, Dünýä Türkmenläriniň Insanperwer Birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň başlygynyň ornmasary Bäşimow söz berdi. Ol bir ýygnananlary hünäri boýunça inженер gullukçy Bekmuradowyň zähmet ýoly bilen tanışdyryp, ony jemgyýetçilik guramalaryna we ýerli dolanyş häkimet edaralaryna siýasy hemde guramaçylyk taýdan tejribe toplan, maksady okuny hemde giň dünýä garaýşly dalaşgar kökmünde käsetlenirdi. Soňra ýurdumynyň iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar Bekmuradow çykyş edip, saýlawlaryň öňýanyna maksatnamasyny beýan edip, oň özünni döwletimizi mundan meýlekde ösüşleriň täze belentliklerini çykarmak, munyň üçin giň gerimli özgertmeleri durmuşa geçirmek, alymyň iň soňky gadanlanlaryny durmuşa ornaşdyrmak, halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygydaly ýokarlandyrmak bilen bagly wezipeleriň düzýänini bellidi.
Ol oba senagat ulgamynaky özgertmeler baradaky mesele dek geçip, oba hojulugyny mundan meýlekde ösdürmek üçin gözüňünde tutulýan maksatnamalaryň şeýerleri giňişlen beýan etdi. Dalaşgaryň pikirine görä puduň maddi enjamynyň binýadynyň döwre başlanmagy, ulgamyň ýokary öňürjülükli, kuwwatly tehnikalar bilen öpüşin edilmegi, ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmak, oba zähmetkeşlerini dökün bilen öpüşin etmek boýunça çäherleriň görülmegi, ýurdumynyň ada garaşyllygynyň pogtalandyrylmagyna ýardam eder. Oba senagat toplumyna ilmiň we tehnologiýanyň soňky gazananlarynyň ornaşdyrylmagyna, suwdan hemde ýer serişdeleriniň rejeli peýdalanmagyna, daşgorşagyň goralmagyna we diýarymyzyň bagy we sanygy öwrülmegine ulusýarlar. Ýurdumynyň ykdysady kuwwatyny hasa pogtalandyrmak hemde halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýa-da ýokarlandyrmak esasy wezipeleriň biri bolar. Alym bilim, saglyk goraş, beden terbiýe we sport ulgamlaryny ösdürmek hemde awtolog ýollarynyň durukgyny täzelemek we täzelerini gurmak boýunça işler dowam etdirler. Bekmanada saýlawlaryň öň ýanyna naky maksatnamasynyň käbir bölümleri boýunça bu ýere ýygnananlaryň sowallaryna jogap berdi. Hemde Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine saýlanan ýagdaýyna, tejribesini, bilimini we gojar gaýratyny, ata watanymyzyň mundan meýlekde ulläp etmegine, mehriban halkymyň hal ýagdaýynyň gowlandyrylmagyna bagyş etjekdigine inanardy. Durmuş ähmetli meseleler, hususan ýurdumynyň raýatlaryny oňoýly ýaşaýyş jaýlary bilen öpüşin etmek, dalaşgaryň saýlawlaryň öň ýanyna naky maksatnamasynyň aýratyn bölüm köpmüne kesitlenýär. Berqara döwletiň täze eýamynyň galkanyşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan üstünmeň milli maksatnamasyna kesitlenen iller tutulýan wezipeler çözmegiň esasy ugur boljokdygy belginildi. Şeýlede ýurdumyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Watan 3-nji gurultoýuny Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgarlyga hödürlenen Wepaly Guruluşy Hojalyk Jemgyýetiniň direktory Babamrat Meredow bilen saýlawçylaryň duşugy geçirildi. Duşugy senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Leway Polat komitetining wekili Recep Waçap milli liderleriň tagallalaryny netijesinde kiçik we orta telekeçilik ösdürmek üçin giň mümkinçilikleriň döredilýänini, ýurdumynyň ykdysady kuwwatyny pogtalandyrmakda telekeçilik ulgamynyň ýan ornunyň giňýänligini atady. Soňra dalaşgaryň nandan wekili Töräý we söz berdi. Ol bir ýere ýygnananlary Meredowyň zähmet ýoly bilen tanıştyryp, oň ýurdumynyň jemgyýetçilik guramalaryna hemde dolanýyş edaralaryna dörli wezipelerde işläp, tejribe toplanyny, hemde ýol başly ukybyny görkezýänini belläp, hemmeleri saýlaw ulynyna işçiňlik görkezmäge çagyrdy. Soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipesine hödürlenen dalaşgara söz berdi. Ol saýlawlaryň öň ýanyna naky maksatnamasynyň esasy ugurlaryny beýan etdi. Şol ugurlaryň hatarına kiçik hemde orta telekeçiligiň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, ykdysadyty diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, döwlet tarapyndan giň şertleriň döredilmegi arkaly ýokary hili ekologiýa taýdan arasy önümler öňürmäge ukyply badyr ykdysadytyny kämilleşdirmek bar. Dalaşgar ýurdumyny hasy ösdürmek babatda garaşlaryny beýan edip, bilim hemde alym, saglyk goraş, medeniýet, beden terbiýe we sport ulgamlarynyň ösdürmegine, ösüp gelýän ýaş nesle dünýä ölçeglerine laýyklykda bilim we terbiýe berilmegine, innovasiýon tehnologiýalary hemde sanyň ulgama daýanyp, bilimli sagdyn ýaşlary kemale getirmäge aýratyn üns berilejekdigini atady. Meredow gyzyklanma bildirilip geçirilen söhbetleşiň dowamyna saýlawçylaryň sowallaryna jogap berdi. Şolaryň köpüsi ýurdumyny ösdürmegiň möhüm ugurlaryna degişli boldy. Suwsana bir ýere ýygnananlary bilim ulgamynyň kämilleşdirilmegi hemde oň täzeçil tehnologiýalarla öpüşin edilmegi, häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy, oba ýollarynyň durukynyň täzelenmegi baradaky meseleler hemde beýlekler gyzyklanardy. Şeýlede dalaşgar telekeçilik ulgamynyň kanunçylyk, hukuk binýadyny kämilleşdirmek, önümler ekspert etmek boýunça ýerine ýetiljek işleri barada aýtdy. Munyň özi telekeçileriň ynandan taslamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegine jogapkärçiligini güýçlendirer. Meredow belirleýän anam üçin hoşalyk bildirip, ýokary döwlet wezipesine saýlanan ýagdaýyna ähli güýjüni, bilimini hemde ukyp başanyny, watanymyzyň hemde halkymynyň bähbedine gönükdirjekdigini ananlardy. Ýa-da wagtda milli liderimiziň ýol başlygyna uzak möhletli milli maksatnamalar durmuşa geçirilýär. Durmuş ykdysady özgertmeler amala asyrylýar. Şäherleriň, owalaryň we sewitleriň kesbi düýüp göter özgerýär. Şunda telekeçilik ulgamynyň aýratyn goşandy bardyr. Hususiýetçiler tarapyndan ýokary hili senagady önümler hemde ekologiýa taýdan arasy önümler öňürilip, ýurdumynyň içerki bazarynyň islegleri bilen birlikde daşary döwletlere eksport edilmegini üpçün edýär. Durly maksatly binalar gurulýar. Bular barada duşy gatnaşlar uly buýsançlan belediler.
Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginde Birleşen Milletler Guramasynyň syýasy we paragatçylyk gurujylyk meseleleri boýunça departamentiniň saýlawlaryň geçirilmegine ýardam bermek boýunça bölüminiň direktory Craig Jennings bilen online duşu geçirildi. Duşuň şäklerini Türkmen tarapy şu ýylyň 10-njy martynda geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk barada habar berdi. Hemde nowatdaky saýlawlara taýýarlygyň şäklerini birlikdäki hereketleriň mümkinçilikleri aranyp maslahatlaşyldy. Şu nukta nazardan Türkmen tarapyna bölümün hususanna saýlawlara taýýarlyk görmek wagtyny hemde olaryň geçirilmegini öňde barjy teknologiýalaryň we innovasiýon çödgütleriň ornaşdyrylmagy wagtyndaky işleriň iň soň galananlary beýan edildi. Söhbetdeşligiň barşynda şeýle hem beýle halkara guramalary, Ýalytyda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy formatyndaky köp taraply hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagynyň mümkinçiliklerine garaldy. Türkmenistanyň degişli pudok edaralarynyň we saýlawlaryň geçirilmegine ýardam bermek boýunça bölümiň arasynda odakmöktetöýün esasda ygtybarly ulgamlaýyn gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň zerurlygy aýratyny ýytaldy. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň awadançylygyň rowşun gadamlary adly täze kitabynyň tanıştyryş dawrasynyň geçirilmegi dowam edýär. Şu gün şeýle tanıştyryş dawrasy ýurdumyzyň maliýe we ykdysady toplamynyň ýolbaşçylarynyň hem wekilleriniň gatnaşmagyna geçirildi. Çıkışlaň başyna döwlet başlarymyzyň halkymyza awadançylygyň rowşun gadamlary adly ýene-de bir täze kitabyny sogat edeni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözleri beýan edildi. Çünki oň sahypalaryna ýurdumyzy ösdürmeň dürli meseleleri, daşary siýasat, ykdysadyýet, medeniýet, ilim we beýlik ugurlary boýunça melelejirimiziň pikirleri jemlenenler, aýratynam döwletimize geljekde ösdürmek boýunça köp teklipler bar. Melelejirimiziň beýlik kitaplary ýaly awadançylygyň rowşun gadamlary adly täze kitap halk köpçüligi tarapyndan münasip garşylandy. Kitabyň tanıştyryş dawrasyna çykyş edenler bular baradaýdy. Bu täze neşriň ähmiýetini aýratyn öňe çekdiler. Munyň özi hormatly prezidentimiziň döwleti dolandyrmakda alparýan içeri we daşary siýasatynyň aýdyn netijeleri hem şol netijeleň geçirilen dürli maslahatlar, duşuklar we beýleki çäreler arkaly melelizirimiziň beýan eden pikirleriniň hem çykyşlarynyň bir ýere jemlenmegi bilen baglanşyklydyr diýip çykyş edenler nyktadylar. Döwlet başlarymyzyň raýat jemgyýetini kemale getirmegi Türkmen halkynyň asly däplerini umumy ikrar edilen demokratik ýöreligleri puxtulandyrmaga gönükdirilen egirt uly işleri, ýerleşlerimiziň gollawyna münasip bolýar. Bu bolsa awadançylygyň rowşun gadamlary bilen halkymyzyň hasam bele sepgitleri ýetmegine uly itergi berýän güýje gurulýar. Şoň urada hormatly prezidentimiziň bu täze kitabynyň awadançylygyň rowşun gadamlary diýilip atlandyrylmagam tüýs ýerine düşüpdir diýip tanıştyryş dawrasyna çykyş edenler aýratyn nyktadylar. Dawrada çykyş edenler häzirki döwürde dünýäde emele gelen çalışarmly ýagdaýlary nazara alanyny hormatly prezidentimiziň täze neşriniň halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berýän beýtarap Türkmenistanyň daşary siýasatyny açyp görkezmekde aýratyn ähmiýetlidigini nyktadylar. Şeýle-de täze kitabyň tanıştyryş dawrasyna Türkmenistanyň prezidentiniň häzirki döwürde dünýäniň dürli künjeklerini emele gelen çalışarmly ýagdaýlary, halkara hyzmatdaşlygynyň oňyn tejribesini nazara alyp syýasy diplomatik ýollar arkaly çözülmeginiň wajypdygy barada aýdanlaryň ähmiýetligi hakynda aýratyn durulyp geçildi. Halkyň arka dagly zamanasy ýylandan neşer edilen täze kitabyň many mazmuny melelejirimiziň döwlet adam üçindir diýen şygary baş ýörelige edinýän durmuş siýasatynyň esasy ugurlaryna laýyk gelýär. Şeýle-de kitapda hormatly prezidentimiziň Türkmenistan halk maslahatynyň geçen meclisinde eden taryhy çykyşyndaky berkarar döwletimiziň binýadyny mundan bilen berkitmek, oň hukuk esaslaryny kemleşdirmek boýunça ilmi garaýşlar beýan edilýär. Çykyş edenler döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna zerur tagyllary etjekdiklerini inandirdiler. Dawranyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiziň awadançylygyň rowşun gadamlary adly täze kitabynyň tanıştyryş dawrasy ýurdumyzyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetinde hem geçirildi. Ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilen çäreňiň dowamyna hormatly prezidentimiziň täze neşriniň ähmiýeti barada aýdyldy. Täze kitapda döwlet başlarymyzyň soňky döwürde möhüm halkara derejesindäki we ýurdumyzda geçirilen dawraly çärelerde eden maksatnamalaryň çykyşlary, milli liderimiziň tutuş dünýäde köp milionly okuyjylary bolan metbuat serişdilerini, dünýäniň awraýly teleýaýlymlarynyň we habarlar agentlikleriniň wekilleri bilen eden söhbetdeşikler jemlenipdir. Çykyşlar milli liderimiziň täze neşir edilen kitabynyň häzirki döwürde dünýäde emele gelen şarşarmly ýagdaýlary nazara alanyňda halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berýän beýtarap Türkmenistanyň daşary siýasatyny açyp görkezmekde aýratyn ähmiýetlidigini nyktadylar.
Hormatly prezidentimiň taryhy çykyşlarynyň ibarat bolan täze kitabyň talip ýaşlar üçin hem ören uly ähmiýeti bardyr. Giň okuýjylar köpçüligine niýetlenen kitapda ýurdumyň hemme taraplaryň ösüşi Türkmenistanyň halkara giňişligine eýlen orny bilen baglanyşly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Şoň Halkara Ahaltaka Açylyk Assosiasiýasynyň hem Türkmen Alabaýatlary Assosiasiýasynyň merkezinde hoşallyk maslahaty geçirildi. Halkara Ahaltaka Açylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alabaýatlary Assosiasiýasynyň merkezinde guralan bu hoşallyk maslahaty berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmen alabaýynyň wasfy diýilip atlandyryldy. Çıkışlarda döwlet başdanymyzyň ýylygiderli tagallalar netijesinde şöhratly pedarlarymyzyň ihlatyndan kemal bolan dünýä nutgalyk milli gymmatlyklaryna aýratyn sarpa goýulýandygy, milli liderimiziň tagallalarynyň Türkmen alabaýynyň şöhratyny dünýä ýaymak ugruna çuňur pähim paratada ýugurulandygy, öňden görjülükli maksatly mendelleri nazarlaýandygyny ýaly. Belenşi ýaly hormatly prezidentimiziň himayet gollaw netijesinde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň istinatlyk ulgamyny ösdürmekde, oň maddi enzamlaryň binýadyny berkitmekde, Türkmen alabaýy bilen baglanyşykly medeni mirasymyzy dünýä ýaymakda uly işler amala aşyrylýar. Döwlet başdanymyzyň 23 fevralda Türkmenistanyň prezidentiniň Ahaltaka Açylyk toplumuna baryp, zaman atly taýsanak bilen diýdarlaşyp we o ýerde Halkara Türkmen Alabaýatlary Assosiasiýasynyň agdalary tarapyndan zaman atly taýsanak bilen bir günne dünýä inen Türkmen alabaýyna eýýam diýip at takyp bermegine hoşallyk bildirmek maslahatyň esasy söhbeti boldy. Ähli bilen bu ýsons bilen şaýat bolşymyz ýaly gahrman hem mehriban arkadamyzyň parasat başdolugunda halkymyzyň göz gowanjy milli büýtönçi bolan peşdi ahaltaki bedewleriniň edermelligi, wefadarlygy bilen tutuş dünýä şan şöhraty bolan Türkmen alabaýlarynyň wasfy ular barada alada diýsem bir gowandyrjy ýagdaýda dowam edýär. Maktabla tamamyň ajaýyp bir tetiri bar. Ilmi ulaşdym sowulmady ýa-da 90 dolup tamam bolsun kışymyz diýär. Şu kış günüň tamamlanyp ýaz günüň bir başlanan ilkinji gününde gahrman hem mehriban arkadagymyz Ahaltaka Açylyk toplumuna bardy. Ol ýerde Halkara Türkmen Alabaýatlar Assosiasiýasynyň wekilleri şol taýsanak bilen bir günde dogulan şu ajaýyp alabaýa bir at takyp bermek barada gahrman arkadagymyza haýyş bilen ýüz tuturly hormat prezidentimiz hem täze ýamy 30 ýyllyk tejribe daýanyp täze bir 30 ýyllyk ösüşli, ösüşleriň gaýtalanmajy ýöne düşülen ajaýyp mendeller sepgitleýän ajaýyp döwrümizin berqarar döwletimiziň täze ýamynyň galkarşy döwrüniň bir şanyny ajaýyp alabaýymyza eýýam diýip at goýdy. Eýýam zaman eýýam özborçly bir dilin sarlaşyganma. Şeýlede bir ajaýyplyk bar. Gören bolsaňyz düýün köpetdäň gojaman gaýalarynyň tepesi ak-kara börenip otyr. Türkmen tabiatyna da joşurup ýat patly geldi. Arasynda howa beheşti ahaltaka bedewimiz Gödermen wepaly alabaýymyz. Şeýle bir ajaýyp toplumy getirdi, bir ajaýyp bir sarlaşyk emele getirdi. Özüm ýene bir ýol aýdýar. Gahrman hem mehriban arkadamyz bize ähli wabatda görüldi mektebi bolýar. Ina hormat prezidentimiz şolaryň ýürüşine gowanyp, türlü oýullar edişine, birek tirkeşip barşyna gowanyp gitjek bolanyny zamanyň kişneşini görensiňiz. Gitmedi ýaly. Ýa duýýa şu mehribanlygy ajaýyp taýsanan bu duýýa. İnsan gahrman arkadamyzyň bu ýsons bilen belleşýäli bedewinde muradyny görüpdir. Alabaýynda bagtyny görüpdir. Gahrman arkadamyzyň janynyň sag, belet başynyň aman alyp barýan ýurt pähbetli umumy adamda ähmiýetli işleriniň hem iş rowajlygy beslenmegini tüýsürekden arzu edýär. Hemmemde ma'lum bolýaly gahrman arkadamyz hemişe Türkmen halkymyzy özüniň hoş habarlaryny begendirip durýar. Gahrman arkadamyzyň her bir hoş habary, her bir maskala ýakyn bolup barýar, howanlar bolup barýar. Gahrman arkadamyz ezi diýarymyzyň gülläp ösüşlerini milli gymmatlyklarymy bilen, milli mirasymyz bilen puto baglaşdyrýar. Ezi diýarymyzda gahrman arkadamyz şu milli gymmatlyklarymy östürmek bilen garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan diýarymyzyň bütün dünyada parahatçılık, tüycülük siyasetini dünya ornaştırıyor. Ne şu Türkmen alabaýlaryna bolan muştaklary, Türkmen alabaýlaryny gazyklanayan dünya döwletleriniň hünermenleri, alimleri, evi diýarymyz bilen halkara Türkmen Alabaýatlary Assosiasiýasy bilen işen gatnaşyklar saklaýar. Wekişli bedewlerimiz bolan
bütün dünya halklarını dostluğa çağıran, milli gymmatlygymyz bolan halkara ahal atçylyk assosiasiýasynyň üstülen garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan diýarymyzyň dostlukly gatnaşýan döwletleriniň sany artdy. Gahryman arkadamyzyň milli eşikde geýinip gelmegi. Elbetde şolaryň ähleti iki tane ajaýyp sunwat bekişdi bedewimiz Türkmen alawaýymyz. Bugun kun garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan diýarymyzyň pajarlap ösýän döwrüni Ediz watanmyzyň, ata watanmyzyň ötüşleriniň dowamat bolmagynyň nişany urly. Ine gahryman arkadamyzyň taýsy tagalary bilen bugun kun atçylyk puwdanyna da Türkmen alawaýlaryny öwrenmekde ähli mümkinçilikler döredilýär. Men şu pursatdan peýdalanyp Ediz diýarymyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmen halkymyza mahsus bolan milli baýlyklarymyzy, ahal tekatlarymyzy hem de Türkmen alawaýlarymyzy ilmi esasy öwrenmekde giň mümkinçilikler döredýän gahryman arkadamyza köp sag bolsun maýdýar. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan il ýurt wagtly işler hemişe rowatlyklary wetlensin. Halkyň arkadagy zamanaty ýylmyzyň her bir güni, her bir hepdeti, her bir aý toý bayramlary wetlensin. Dün hormatly bilen terkerde başymyzyň köpetdaň etegine ýerleşýän ahal-tek atçylyk toplumuna baryp, halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň ilkinji günlerine doglan zaman atly taýçanak bilen diýdarlaşdy. Şeýlekem bu taýçanak bilen bir günde dünýä inen Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasyna degişi bolan Türkmen alawaýyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy garynyň hormatyna ýam diýip at takdy. Bu buýsançly waka milli gymmatlyklara sarpaly Türkmen halkymyzyň göwün goşuny hassa belende götürdi. Zaman ýylmyzyň şygary bilen galkynsa, ýam täze döwrümyziň şygary bilen ajaýyp sazlaşygy emele getirýär. Hormatly bilen terkerde başymyzyň tagallasy bilen Halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň agdasy bolan ýurdumyzyň harawy hukuk goraýjy edarlaryna Türkmen alawaýlary netijeli peýdalandy. Hormatly bilen terkerde başymyzyň şygyr titrlerine siňer sözlerini aýtsak, gerek bolsa gerçek ýaly edermen Türkmen alawaý. Milli gymmatlyklaryň şan şöhratyny dünýä ýaymakda biýmeçir uly işleri durmuşa geçiren hormatly bilen terkerde başymyzyň jany sag, başlyk ömrüde bolsun. Alyp barýan il ýurt bähwitli Umumadam zat ähmetli işleri hemişe rowaj altyn. Soňra çykyş edenler Türkmen alawaýyna münasip at takyp beren üçin hormatly prezidentimize tüýserekden hoşalyk bildirdiler. Hemde döwlet başlarymyzyň alawaýlara göz başyny asyrlyň jümmüşinden alqaýdýan ahal-teki bedewler hemde ajaýyp hallarmy diýýäli. Halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň hataryna uly sarpa goýýanlygyny bellediler. Hoşalyk matlagydan çykyş edenler bular barada aýtmak bilen milli taryhy meden mirasymyza aýawly saklaman kimde dünýä ýaýman hormatly prezidentimiň ýygydarly durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridigini, Türkmen alawaýlarynyň seçkiçilik işlerini ösdürmek we kämilleşdirmek degişli ugurda geçirilýän giňerimli işleň mühim bölegini öwürlendigini naktadylar. Belenşi ýaly milli liderimiziň başlangyçlary we himayet gollawlary netijesinde ýurdumyzyň ahal welaýatyna Türkmen alawaýlarynyň karantin merkeziniň Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mar welaýatlaryna we Aşgabat şäherine, Türkmen alawaýytlarynyň merkezleriniň hemde Aşgabat şäherine halkara Türkmen Alawaýytlar Assosiasiýasynyň toplumy açylyp ulanmagy berildi. Muňa halkymyzyň wepaly ýollaşy, milli buýsançy hasaplanýan Türkmen alawaýlary hakynda edilýän aladanyň ýurt derejesine öňüň oňy netije berýändigini aýdynlygy bilen suwd etdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiň ýygydarly tagallalary arkaly ýurdumyzda oktýabr aýynyň soňky ýekşenmetine Türkmen alawaýynyň bayramyny bellemek barada çödügüň kabul edilmegi şöhratly taryhymyzda altyn harplar bilen ýazyldy. Tezribeli içinatlary tiýlaglamak maksady bilen Türkmenistanyň halk içinaty, Türkmenistanyň at gazanan içinaty hormatly atlarynyň kimde ýylyň Türkmen edermen alawaý medalynyň döredilmegi bagtyar watandaşlarymyzyň köňül şatlygyny artdyrdy. Bu tarih wakalar Türkmen alawaýynyň dünýä ýüzündäki awraýyny şöhratlandyrmakda, raýatlarymyzyň milli baýlyklarymyza bolan hormat sarpanda has we belende götürmekde, halkara başlangyçlaryny giňden wagt etmekde hemde dünýä ýaýmakda mühim ähmiýetlidir diýip çykyş edenler aýtdylar. Mundan başga çykyş edenler hormatly prezidentimiň ýadawsyz aladalary bilen Türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny, şol sany ahal-teki bedewlerimiň we alawaýytlarynyň şöhratyny hasy belende galdyrmak we dünýä ýaymak ugruna amala aşyrylan hemde häzirki wagtda ýerine ýetirilýän işler we öňde duran wezipeler barada da durup geçdiler.
Çıkış edenler döwlet başlarymyzyň täze dünýä inen alawaýy, eýam diýip at goýmagynyň ýurdumyzyň himme taraplaryň ötüşiniň täze tapgyryny alamatlandyrýanygy we halkymyz bilen bilelikde kabul edilen berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy diýen şygaryň hormatyna bagşlanandygyny nykdylar. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiz goý bu alaway ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan ötüşiniň täze eýamynyň batlyk adamlarynyň halkymyzyň belent uruhunyň nişanyny öňüne jemläp edermenligiň wepadarlygyň azaýyp nusgatyny görkezdiňip azaýyp arzuwlaryny aýtdy. Hormatly prezidentimiziň nurany arzulary barada durluk geçilenne maslagda gatnaşylar bu sözleri örtürüp şowkunly we dowamly el çarpışmalary bilen kabul etdiler. Dawral maslahatda bütün halkymyz bilen birlikde ýurdumyzyň içinatlarynyň halkara türkmen alawaýtlar assosiasiýasynyň agdalarynyň adyndan milli liderimize ýene-de bir gezek tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Türkmen alawaýynyň şan şöhratyny belende galdyrmak uğruna giň we ähli taraplaryň mümkinçilikleri öredip berýän hormatly prezidentimiziň janynyň sag, başynyň dik bolmagyny, ýurt bähwetli tutumly işleriniň hemişe ruwaj almagyny arzu edildi. Ýurdumyzyň döwlet sirkinde geçirilen şäheride hormatly prezidentimiziň ahaltekatçylyk toplumuna gelip, bu ýerde behişli bedewleri bilen didarlaşmagyna öz bolşly hoşallygy görüldi. Galkynç millati sünnäki oýunlar toparynyň çykyşlary hormatly prezidentimiziň atçylygy ötürmekdäki uly tagallalaryna alkışnama boldy. Milli liderimiziň ýygyderli tagallat netijesinde ady rowayaty urlan we dünýä medeniýetine münasip orun eýelýän ahalteki bedewleriniň halkara giňişligindäki awraýy barha belende göterilýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşky we şäherini şuň 24-nji fevralda saat 20-den 25-nji fevralda saat 23-ne boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýäni habar bilen tanış boluň. Balqan vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundda 10-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 6-11 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, günorta nordan telesekundda 7-12 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz günordan telesekundda 7-12 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Daşwy vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, günordan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup, günordan telesekundda 12-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 5-7 gradus, gündüzüne 18-20 gradus maýly bolar. Ýurdumyzyň fevral aýynyň 25-nde magnetik hadisasynyň gowşagyk täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölünjükleriniň hadadan alty göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňysy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenek paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunlara watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.